Dogan. Nagadyr bahana bilýän bahana. Sen niýe sakgal goýup, sakgal goýup palan iş edeniň näme? Baba sakgal bir jüdegene güne, o başga bir güne. Aýa delil bolýamy? Çünki men palan günäni etýän, bu günäni men edeýinmi? Manasy barmy şuň? Meştada bir hatam bar, meştada bir zäfim bar, meştada bir ýalňyşlygym bar. Ferezen palany nasda atýan bolsa, e bu tarapdan sakgal-da goýýan bolsa, hop, sakgal goýmaklyk şerigatyň bir hökmi. Muny syrmaklyk jüdägäne bir günä, nas atmaklyk jüdägäne günä. Aýa delil bolýam, çonki men nas atýan bolsam, he? Çonki o günäni etýän, bu günäni edeýin. Şunda mana barmy? Şunda mana ýok musulman dogan, şeýdämi? Her gaýsynyň öz jaýy bar. Hä inşallah taala şy sakgalyň, şy hejabyň, şy diýanata görä bolmaklygyň berekedine ýa Rabbi Allah, gije-gündiz ýalbarsaň, men başardym ony ýa Rabbi Allah, togalanyşyp gezip ýan, ýa Allah bularda maňa towfyk ber diýip özüne ýalbarsak, bara-bara dogrulanor gider inşallah taala. Allah Taala Kuranda wädesi bar, Ve kulu kawlen sedida, Allah dogry kepläň diýipdir. Dogra dogry diýiň, haka hak diýiň, haka kömekçi boluň, haka Allah kuwwat beriň, Allah Taala näme etjek? Yuslih lekum a'malakum, amallaryňy dogrulajak diýipdir. Towfyk berjek diýipdir Hudaý Taala. Sen lagyl edibilmändiň berekella, lagyl berekella bermejek bolsaň demiňi alman otur. Hi? Has indi sen berekella bermejek bolsaň. Şu ýürekden täýit etdi, şuň aýtýany hak, şuň aýdyp duran işi hak, şuň edip duran işi dogry diýipdi, täýit etmekligiň yzynda näme bar? Allah Tagalanyň towfygy bar musulman dogan. Onsoň şu taýdan sözümiň gysgasy, şerigatyň hokmuna haýsy bir zadyna amal etjek bolup duran adama garşy durýan adam şol adam munafyk. Şol adam imanly adam däl. We şol adamlar ýüze-ýüze şu dünýeden kafir geçerler. Şerigatyň şohyty ýok, inälekem, Ellezine yasudduna an sebilillah. Ähli jähennem kim diýipdir Allah Tagala? Allaň ýolundan gaýtarýarlar diýipdir ahim. Munafyklar kim boldy? We ýa'muruna ýa'muruna bil munkar telekä buýurýarlar. We ýenhewne anil ma'ruf ýagşydan gaýtarýarlar. Dogry şerigatda haram bolup duranda etmejek bolýar tarap, ýa şerigatda höküm bolup duranda etjek bolýar tarap. Görseň bar musulman hanybadasyndan gaýtaryp dur. Şo hanybada şol adam erkek bolsun, ata bolsun, Kaka bolsun, baba bolsun, mama bolsun, bu hökmi guran şol adamlar munafyk, ýüzeýi şol adamdan iki şerigata amal etjek bolup duran adamlar garşy durýan adamlar, musulman dogan imansyz gidersiňiz ýani. Şuň hakynda gaty Allah Tagaladan gorkmaklyk gerek ýani.